Resulullah jan 56-lanjy ýaşynda Uhud urşunda Uhud urşunyň içinde jeň meýdanynda Resulullah janyň mübarek dişi döwülip, mübarek dodagy ýarylyp, şo ýagdaýy geçen heftede geçipdi. Sahabalar-da ýetip-ýetip, ýetip-ýetip gelýär. Bir ýanynda Resulullah janyň iki sahaba bar. Ýedisi şehit boldy. Biri Sa'd ibn Abi Wakkas galdy, biri Talhat ibn Ubeýdullah galdy. Ikisi-de jennet bilen buşlanan beýik sahabalar. Fewasala isabatun min abtalil muslimin wejtema'u hawlan nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi we sellem. Hezreti Eba Bekrin Siddik, Hezreti Ebu Dujana, Hezreti Murtaza, Hezreti Faruk, Hezreti Sehl, Hezreti Hatyp, Hezreti Umara, Hezreti Nuseybe, Hezreti Umara zenana, on bir, on iki, on üç sahaba dagy bolup, urup ýykyp Resulullah jana özlerini ýetiripdirler. Pygambarymyz bir gabatrakda Ýanynda kim? Bir iki nefer galygly. Biri Sa'd ibn Abi Wakkas, biri Talhat ibn Ubeýdullah razyýallahu anhum. Derrew döwregini alyp görseler, Hezreti Sa'da ok atýardy, Hezreti Talhat ibn Ubeýdullah-da elinde gylyç bilen ýetişdiginden guş ýanak bolup Resulullah janyň öňünden ýerek ýetişjegini bilmäni bulanyp duran. Hezreti Talhat ibn Ubeýdullahyň özi aýdýar, Laqad ra'aýtu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem karral müşrikune bihi min kulli nahiýetin fema adri aqumu we adubbu bis-seýfi min eýi janibi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Elimde gylyç bar, Resulullahyň haýsy tarapyndan Resulullahyny saklajagymy bilmerdim diýipdir. Ýöne ahyr uran ýykan ýagdaýyň içinde bir iki nefer da haýsy tarapyndan gylyjy bulajagym, şemşir bulajagym bilmäni urunyp durardym. We ýanyndaky ýoldaşy Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas 30 ýaşyň döwregindäki sahaba. Hezreti Talhat ibn Ubeýdullah o da näçe ýaşynda? Takriben dogry 30-lanjy ýaşyň içinde. Eý jowan dostlar! Eý ýaşdaş dostlar! Ikisi-de 30 ýaşyň içindäki oglan hajylar. Oham Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas o ýoldaşy aýdýar, Laqad ra'aytuhu hawl yaduru hawla an-nabi sallallahu aleýhi we sellem yuterrisu bi nefsihi. Gördüm, ýoldaşym Talhat ibn Ubeýdullany Ohud jeňinde özüni siper ederdi Resulullaha. Gylyjy bulap dur, emme pygambarymyza bir naýza oklasa, ok atsa, ýa şemşir ulasa, ýa daş bellese, bütin wujudy bilen şolaň öňüne geçip duranmyşdyk. Bir bir zat bellese elini şoňa gaşyn uzatýarmyşdyk. Kellesini şoňa gaşyn uzatýarmyşdyk. Arkasyny şoňa gaşyn uzatýarmyşdyk. Şu tamam wujudyny siper etipdir. Galkan diýýär türkmen. Jeňde öwe tutulmaýarmy? Gadym gämişiň derisinden bejerýänmişdikle. Ondan şemşir zady ötmeýän bir bulasa, şony öňüňe tutamaly. Ulukan bir gaplamaň gapagy ýaly edip eliňe tutup durmaly. Gazanyň gapagy ýaly edip. Öz wujudyny şeýtipdir Resulullahyň öňünde. Ýoham sahabalar gelip ýetişen wagtynda bir waka bolupdyr. Rama ahadul kuffari bi sahmin yuridu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem ve kana la tuhti ramyatuhu. Hezreti Talhat ibn Ubeýdullah aýdýar, Kafirlaryň biri ozal tanyýadym, heý bir ok atmana, tirkaman bilen bellemäni beter ökdedi. Hedefe ýafa gaşyn bellände hiç ýalňyşmardy. Dogry Resulullahyň ýüzüni nyşana tutup belledi. Fettaqaytu bi yedi an wajhi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Şony atanda gördüm, elimi Resulullahyň ýüzüniň öňüne tutdum, täýin ki men elime degsin, Resulullahyň ýüzüne degmesin diýdim. Şo uran ýykan wagtyň içinde-de şeýle hawasyny jem edip, her ýaňa ýetişjek bolup durardym. Oham o-da gelip dogry meň elime degdi. Bir rowaýatda Gülbike owunjajyk kiçijik barmagyna degdi, bir rowaýatda aýasyna degip-de, mübarek eli şel bolupdyr. Fekânet ihdâ ýedeyhi şellen. Hezreti Talhat ibn Ubeýdullahyň bir eli şelmişdi. Oham barmagy ýere gaçypdyr, bir rowaýatda eli ýere gaçypdyr. Oham Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr. Men sarrahu Men sarrahu en ýanzura ila şehidin ýemşi ala wejhil ard fel ýanzur ila Talhat ibn Ubeýdullah razyýallahu anh. Eý sahabalarym diýipdir. Her kim ýeriň ýüzünden ýörüp barýan şehit görjek bolsa şony gözläberiň diýipdir. Her kim ýeriň ýüzünden ýörüp barýan şehidi göresi gelýän bolsa. Talhat ibn Ubeýdullany gözläberiň diýipdir. Diri şehit şu ýeriň ýüzünden ýörüp dur ýöne diýipdir. Inhä, Resulullahyň ýüzüne degmesin diýip, tamam bütin wujudy bir rowaýatda on bir ulukan ýaralardan, bir rowaýatda otuzdan kän, bir rowaýatda-da segsenden kän endamynda ýara barmyşdyr. Hemmesi-de dagyk rowaýatly-ha. Beter ulukan ýaradan on bir-on iki, çukur-çukur bolup duranmyşdyk-da endamy, ýara-ýara. Oňa görä kiçeňräk ýaralardan 37, 38 ýara, zyr sypjyrym-sypjyrymlary ýeke-ýeke sanasaň, segsenden känmişdik endamynda. Fakat özüniň wujudyny seper edip, Resulullah janyň öňünde galkan edip saklan mert sahaba. Ohem sahabalar gelip ýetişende, Fedefa'na ilen-nebiyyi sallallahu aleýhi we sellem, fe-izâ Talhatu ibn Ubeýdullah beýne ýedeýhi sarýan, fekâle sallallahu aleýhi we sellem, Dunekum ahakum fekad ewjeb. Ohem baryp Resulullah janyň daşyny alamyzda, Pygambarymyz şo ýagdaýda, iň ömründe kynçylyk ýagdaýyň biri. Resulullah janyň jany hatar ýagdaýynda Pygambarymyz aýtdy, Meni gözlemäň, ol ýerde ýatan Talhat ibn Ubeýdullany gözläň. Özünden gidip, ysgyny gaçyp ýykylan wagtynda on bir, on iki sahaba-da gelip ýetişen wagtymyşdykda. Dunekum ahakum fakat awjab. Doganyňyzy gözläň diýipdir. Ola özüne jenneti wajib etdi diýipdir. Şony mualaje ediň diýipdir. Şony bireme beýräk göterdaň äkidiň diýipdir. Kimiň kefişi? Eý musulmanlar, Resulullahyň kefi. Haçan Uhud jeňiniň içinde? Haçan ýüz-ýüzden kafirler pygambarymyzyň daşyny alyp durka? Näme diýjek şuň adyna? Ynsanyýet diýjek dälmi şuňa? Muruvvet diýjek dälmi şuňa? Adamkärçilik diýjek dälmi şuňa? Men Resulullah, men tamam pygamberleň başydy, meni gözläň diýen-ä. Tamam ewliýalaň başy, tamam pygamberleň täji. Hiç bir adamyň görmedik derejelerini gören we görjek pygamber. Allah Taalanyň iň eziz mahlugy. Doganyňyzy gözläň diýipdir. Allahu Teala fi awnil abdi ma damal abdu fi awni ahihi. Eý musulman! Eý Muhammed pygamberiň ummaty! Resulullah jan aýdypdyr. Hudaý Teala bendeleň kömegindedir. Haçan bende bendäň kömeginde bolsa. Bilmänşik bolmasa, maňa galypdyrmy, maňa näme diýmese. Öz zindigimi özüme gaýgy diýmese, Baý koý el çek bu günden diýmese, Musulman doganynyň gamynda, musulman doganynyň gaýgysynda, musulman doganyň kömeginde bolsaň, Hudaý-da seň kömegiňdedir diýipdir Resulullah jan. Hezreti Sa'di aleýhir rahme bir beýt aýtýar, oňam ýene gürrüňiň yzyny alyp gideýin. Çenin ademi murdy bih nan gra, ki ber weý fezilet buwet sank gra. Birniçe adamlar bardyr diýipdir. Eger, eger adama haýry ýetmeliläden, bir musulman doganyna horlanan bolsun, ýykylan bolsun, zada ýaraman duran bolsun, bulaşyp ýatan bolsun, musybatyň içinde bolsun, eger, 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 eger adama-da haýryny ýetirmeliläden adamlar bardyr, o jür adamyň ölüp gideni gowudyr diýipdir. Ondan-da bir ýatan daş gowy, daş bilen bir zady döwäýýäň, daşy bir zada ýaradaýýaň, daşy bir zada bir gerek bolaýýar diýipdir. Emma ol adam daşça-da bolup bilenok diýipdir. Eger, eger adama haýryny ýetirmeliläden-de, hiç bir musulman doganyna-da kömek ýetirmeliläden, ynsanyýet özünden kökezmeliläden, näme, bilmänşik bolup gezmeliden, maňa näme diýmeliden. O sen bilmänşik bolmaly. Ondan çürim bereketleri-de ýok-da kän öýlerde. Hudaý Taaladan ýagyp duran bereketler-de bolanak. Näme? Musulmanyň gaýgysynda däl, kömeginde däl, hiý bolman dogasynda-da däl. Resulullah janyň ýagdaýyny gözläň, ahyrky ýagdaýda Dunekum ahakum fakat awjab. Baryp bu doganyňyzy gözläň diýipdir. Bu mahal meni gözlemäň diýipdir. Ola özüne jenneti wajib etdi diýipdir. Hulasa sahabalar gelip ýetişdi. 12 13 sahaba dagy. Göreýliň bular indi näme hünerler çykarýar. Näjire jan fedalar etjekler. Ýüzlerçe kafyryň öňünde. 11 12 nefer bolup näme eder bular? Ýekulu Siddik razyýallahu anh, Felem enşeb en edrekeni Ebu Ubeýde we iza huwe ýeştettu ke'ennehu taýrun. On iki, on üç neferiň içinde evvel Ebu Bekr Siddik gelip ýetişipdir. Wagt geçmäkä Hazreti Ebu Ubeýde-de gelip ýetişdi diýýär. Guş ýanak bolup bir ýerde duranak diýipdir. Aham Geçen hepde geçendir Resulullah janyň mübarek ýaňagyna näme giripdi? Iki däne zerehi donuň halkasyndan giripdi mübarek ýaňagyna. Dulugynyň üstüne. Tüňňürip duran ýerine iki däne halka giripdir. Oňam Hezreti Siddik razyýallahu anh aýdýar, Resulullah janyň mübärek ýaňagyna çümen iki däne halkaň şoň birini çykarjak bolamda, fekale Ebu Ubeýde razyýallahu anh, Neşettuke billah ýa Eba Bekr illa en terakteni. Hezreti Ebu Ubeýde aýdypdyr, Eý Ebu Bekr! Hudaý üçin senden isleýän maňa ejaze ber, şol halkalary men çykarjak diýipdir. Hudaý üçin senden isleýän eý Eba Bekr, şol halkalary men çykaraýyn-da diýipdir. Oňa Hezreti Ebu Bekr Siddik aýdýar, Bolýa sen çykara diýdim. Şol jeň meýdanyň içindäki ýagdaý haşa. Gyran-jyran wagtyň içinde ha. Fe ahaza Ebu Ubeýde razyýallahu anh bifihi we ja'ala yunazzil kerahiyete en yu'zi Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ýuwaşjaçykdan Dodagy bilen, agzy bilen, dişleri bilen şol halkalary tutup, aňryk-bärik jaýlapdyr, şony çekip almadan çürim. Elim bilen çeksem, ýa dişim bilen bir akara çeksem Resulullah jan awlamasyn diýip, ýuwaşjaçykdan ahyr dişi bilen gysyp, şony dişleri bilen ýuwaşjaçykdan jaýlap şony ýoly bilen çekip aljak bolupdyr. Diş çekjek bolanda nägadar kynçylygy bar. O-da mahuljak çümüpdir halkala. Summa stalla bifihi fenadarat seniýeti Ebu Ubeýde razyýallahu anh. Oňam ýagşy jaýlap çekipdir, Hezreti Ebu Ubeýdäň dişi gaçypdyr, şu halkany çekip barşyna. Öwki maňlaý dişiniň biri gaçypdyr. Ýakulus Siddik razyýallahu anh. Sümme zehebtu li ahzal ahar. Oňam o bir halkany özüm çykarjak bolup turdum diýýär Hezreti Ebu Bekr Siddik. Ýene Hezreti Ebu Ubeýde aýtdy, Eý Eba Bekr, Hudaý üçin ijaza ber, ony men çykaraýyn-da diýdi. Men-de Hudaý üçin diýenseň bolýar diýdim. Ýene-de ýuwaşjaçykdan şo pursatyň içinde Mübärek dodagy bilen, mübärek dişi bilen baryp, ýuwaşjaçdan şony jaýlap, ony çekdi dişi bilen, o bir dişi-de gaçdy, emme ol halkany, ol çümen demridi Resulullah janyň mübärek ýaňagyndan çykardy diýipdir. Kim? Hezreti Ebu Ubeýde. Eý musulman doganlar! Ýöne barýas-a şu gürrüňlerden. Eý bulaň haýsynyň gürrüňine girseň, mähebbetden kalplary mowç-mowç urup otyr. Haýsynyň gürrüňine girseň durşuna Resulullah özlerini feda edip otyrlar. Hudaýyň ryzaýatyny tapjak bolup, eý bulaň nefslerini öldürtdirler ki özlerini. Bulaň ruhlary asmanda gezip ki, bular heýwanlykdan aýrylyşypdyrlar ki, hakykat insanmyşdyk ki bular. Haýsy biriniň gürrüňini etseň, başga gürrüň agzap ýörmeli däl. Ýöne heýf ki, insan Zamanymyzyň içinde ynsan özüni ýadyndan çykarypdyr. Gulak asyň, şu bir hakykat gürrüň. Ynsan özüni ýadyndan çykarypdyr. Ynsanyň özi özüniň ruhudyr-da. Ruhuny ýadyndan çykarypdyr. Daşyna odurlasa boljak, daşyny-da ýadyndan çykarypdyr. Daşynyň daşy egin başyna odurlasa boljak. Emma özi bilen işi ýok. Özüniň saadaty bilen işi ýok. Özüniň asmanlara gaşyn uçmasy bilen işi ýok. Neý safa mimane deş, neý lutfu fer, neý bi suýe asiman rahe sefer. Neý safa mimane deş, neý lutfu fer, neý bi suýe asiman rahe sefer. Asmana gaşyn gitmelidir. Insan bir asmany bir mahlukdyr. Ýok, eý bu zatlaryň manasy ýok bolupdyr insanlaryň arasynda. Bu gürrüňleri eşitseň sen näme diýýäň bolupdyr. Bu gürrüňler aslynda bir puç gürrüňler bolup galypdyr. Sen sen näme aglaýaň diýjekler bu gürrüňleri etseň. Asman näme bolýar diýjekler. Bir insanlary haýsy birini gürrüň etseň, dinlerine, Hudaýyň rizaýatyna, Resulullahyň hoşlugyna janlary feda, tamam mähebbetiň içinde. Kim şi? Hezreti Ebu Ubeýde. Oý Ebu Ubeýdäň ruhunyň hoşlugyna bir üç-dört dagyga üstünde duraýyn. Resulullah janyň iki sözüni. Hezreti Ebu Ubeýde Resulullahyň aýdan sözi. Likulli ummetin nebiyyun we nebiyyu hazihil ummeh Ebu Ubeýde ibnel Jarrah radiyallahu anh. Hezreti Adamdan tä hatama barýança Her ummatyň bir tamam emini, ynamlysy, hiç ömründe hyýanat etmejegi bardyr diýipdir. Meň eminim we şu ummatyň emini Ebu Ubeýdedir diýipdir Resulullah jan. Şol Ebu Ubeýde-ha dodajyklary bilen, dişi bilen Resulullah janyň mübarek ýaňagyndan ýuwaşjajykdan halkalar çykaran sahaba. Her ummatyň emini bar, meň ummatymyň eminine Ebu Ubeýde diýilen sahaba. Nejran diýen ýurtdan Resulullah janyň ýanyna gelip aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, ib'as ileýna rajulan aminan. Hazreti Abu Ubeýdaň birje gürrüňini aýdýan, o hem geçjek üstünden. Resulullah jan Najran diýen ýurda bir neferi Kur'an öwretsin, din öwretsin diýip bir muallim ibermeli bolupdyr-da. Şonda Nejran ýurduň adamlary aýdypdyr, Ýa Resulallah, bize bir hiç hyýanat etmejek adam iber. Näme üçin? Şon Resulullahyň namaýandasy bolup barýar. Eý bir emin, mutmain adam bolsun diýipdirler. Resulullah jan näme diýipdir? Janymyz, malymyz, ogul-gyzymyz, ene-atamyz fedasy bolsun Resulullah janyň sallallahu aleýhi we sellem. La ab'asanna ileýkum rajulan aminan hakka aminin hakka aminin. Hadisun sahih rawahul imamu Muslim. Eý Nejranyň ýurdunyň adamlary, size bir adam ibereýin, aý bir ynamlow, aý bir ynamlow, aý bir emin adamow. Festeşrafe lehen nas, sahabalar göz dişipdirler, kimi ibererkam diýip. Kimi iberjekkam Resulullah jan? Febe'ase sallallahu aleýhi we sellem Eba Ubeýdet ibnül Jarrah radiyallahu anh. Jennet bilen buşlanan sahaba Hazreti Abu Ubeýdany iberipdir. Sen git Nejran ýurduna diýipdir. Şol Abu Ubeýde radiyallahu anh Resulullah janyň mübärek ýaňagyndan howlukmanjyk halkalary, çümen demirleri bir gezek çekip bir dişi döwülip, o bir gezek çekip o bir maňraýy dişi döwülip, Resulullah janyň halys ýaňagynyň üstünde mübarek dişi şehit bolan beýik sahaba. Emme başga sahabalar-da ýuwaş-ýuwaş gelip ýetişipdir. Ýene bir ýetişen sahabalaryň biri kim? Ol Resulullahyň gylyjyny alyp, maňraýyna gyzyl ýaglyk daňyp, bir tekepbürlik bilen gyjynyp sefiň arasynda ýörýän Hezreti Abu Dujana razyýallahu anh, jawan sahaba. O-da gelip ýetişipdir. Ýetişen boýuna kafyrlaryň biri, Ibni Zehir diýen bir sahaba kafyrlaryň biri Resulullaha garşy dofulypdyr, atly gelip. Dulluni ala Muhammed diýipdir aňyrdan gelen kafir Ibni Zehir. Dulluni ala Muhammed aleyhi salatu vesselam. Hanaýşy Muhammed diýipdir. Ýol berdeň maňa diýipdir ýaňky gelen kafir. Öldüreýin-de şony men diýipdir. Näme başarmanyňyz diýipdir. Ýaňky Ibn Zehir aňyrdan gelen. Oham öwünden Hazreti Abu Dujana radiyallahu anh çykypdyr. On on üç nefer ýeten sahabalaň biri. Hazreti Abu Dujana aýdypdyr: "Halumma ila men yaqiya nefse Muhammed bi nefsihi." Sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Ibn Zehir, sen Ibn Zehir bolsaň, men Ibn Haraşadyryn diýipdir Abu Dujana. Gel diýipdir, häzir seň öňüňde bir adam bar, özüniň jany bilen Resulullahny saklaýan adam diýipdir. Gel atyň bilen gaýt bärräk diýipdir. Elinde näme bar? Resulullahyň gylyjy bar. Geçen hepdelerde geçendir gürrüňi. Resulullahyň elinden gylyjyny alyp, hakkyny eda ederin inşallah diýen daýaw sahaba. Aňyrdan aty bilen ugranda, atyň üstündäkini bulajak ýaly edip atynyň aýagyndan urupdyr. Oňa kafir atdan ýere gaçanda, Al ibn Haraşadan täwil al diýip, gylyç bilen dogry kellesine urup kellesini gaçyran sahaba. Resulullah janyny gözläp duran şu ýagdaýyň içinde Resulullah doga edipdir. Allahumma rza an ibn Haraşa kema ana anhu razin. Eý bar Hudaýa, Abu Dujaneden razy bol, men şondan razy boldum diýipdir. Maňa gaşyn ugraýan bir kafiri ajap bir hüner bilen ýatyrdy diýipdir. Eý bar Hudaýa, Abu Dujana ibn Haraşadan razy bol, men şondan razy boldum diýipdir. Oham elindäki gylyjy bilen dofulmany kafirlere Abu Dujana näme etse gowy ham. Soň kafirler beter kän, näme etse gowy? Fekame Abu Dujana amama Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fetarras aleyhi bi zahri. Pygamberimiziň bir kimetr öňünde durup, Resulullahyň ýüzüne bakyp, iki elini galdyryp, ýöne Resulullaha özüni seper etipdir. Özüni galkan etipdir. Ýagny aňyrdan gelýän şemşir, aňyrdan gelýän ok, aňyrdan gelýän daş fakat maňa degsin diýdi bolýar. Arkasyny kafirlere gaşyn edip, fakat ýöne şeýdip durupdyr. Welem ýetaharrak, asyl gymyldamandyr. Mert bolup durup Resulullahyň ýüzüni gözläp durup, bir zat degjek bolsa, geçjek bolsa şuň üstünden geçip gitmeli bolýar-da. Ondan beýlek ýöne şeýdip duruberipdir. Başga, ol onan bir sahabalar, ola jeň meýdanynda. Ola gyrlyşyp otyr. Emma Abu Dujana ol duruberipdir Resulullahyň öňünde. Näme geçjek bolsa, näme degjek bolsa maňa geçmeli diýip. Endamynyň şo durşy fakat tike-tike ýara. Şehit bolmandyr. Ýöne şo durşy ýara. 70-80 ýara-da. Emma Hazreti Abu Talha, o-da gelip ýetişipdir. Bir üç-dört däne teberrükan aýdaýyn. Bi, heý bir ok atmany ökdemişdik tir kaman menen. Şo jeňde iki-üç däne dagy kaman döwüpdir eline. Ezbez kän atyp, oňam Resulullah janyň ýanyna gelip ýetişende. Sahabalaryň birinde 50 sany ok barmyşdyk. Resulullah jan aýdypdyr, Ber Abu Talha ber diýipdir. Ol ok atmany ökdi diýipdir. Ýeke-ýeke ber eline diýipdir. Oňam gowy jaýyň içinde Resulullahyň gapdalynda durup, atmana durupdyr. Ezbes gowy atýan bolmaly, Hezreti Abu Talha bir gadyr dagyk atýan bolmaly. Bir oky dagyda zaýlamaýan bolmaly. Şol her atanda Resulullah jan mübärek kellesini galdyryp, hä diýip gözläp galýanmyşdyk-da. Oňam Hezreti Abu Talha aýdypdyr, Bi abi ente we ummi ýa Resulallah, la tuşrif, yusibke sehmun min sihamil kawmi, nahri dune nahrik ýa Resulallah. Oňam aýdypdyr, Ýa Resulallah, men her bellämde sen kelläňi galdyryp gözleýäň diýipdir. Ýa Resulallah, kelläňi galdyrma diýipdir. Menden ýokarda kelläňi galdyrsaň bir ok degamasyn diýipdir. Janym feda bolsun saňa ýa Resulallah diýipdir. Kelläňi galdyrma gözläp durma, oky zaýlamaryn diýipdir. Bir-de Hezreti Abu Talha gelip ýetişen mert bolan sahaba. Hezreti Katade, bir-de Resulullahyň ýanyna gelip ýetişen sahaba. Katade ibn Nu'man razyýallahu anh, Resulullahyň elinden ok-ýaý alyp bir-de atmana durup, käde Resulullah atyp, käde bir-de atan sahaba. Oňam dogry gözüniň içine bir tir degip, gözi ýaňagyna gaşyn sallanmana durupdyr. Resulullah janyň ýanynda bolup durup, Ýa Resulullah, gözüm akyp gelýär diýipdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek eli bilen dogry gözüniň içine salyp, elini çekip ýüzüne tüýkürik degiripdir. Oňam We asbahat la tarmad iza ramadetil uhra fekanat ahsana aýneýh we ahaddahuma. Gözi öňki ýerine baryp, iki gözüniň iň salymragy şo gözi bolupdyr. Hatda soňra-soňralarda-da o bir gözi agyrsa agyrardy, emma Rasulullah jaýlan gözi agyrmardy. O gözi kütdek bolardy, kesgirliginden aýrylardy, emma o gözi kesgirliginde durardy diýipdir. Bir-de Hezreti Katahde razyýallahu anh. Bir topar sahabalaryň şu on-on üç neferiň içinde dişleri döwülipdir. Kim? Hezreti Abdurrahman ibn Awf. Dişsiz adam bolupdyr soňra. Bir toparlary aýagy paýtyk bolupdyr. We şolaryň içinde göreliň, Jeňgi Ohudda mert bolup urşan ýekeje zenana Hezreti Nusaýbe Ummu Umara razyýallahu anha. Ol gürrüň berip özi aýdýa, sahyh senetli kitaplarda bar gürrüň. Harajtu awwalan nahari we ana anzur ma yasnaun nas. Eý göre daýaw sahaba, zenana sahaba bilini guşap Ohud urşuna giren göreýliň özünden eşdeýliň. Gün dogandan soňra men-de Ohud urşuna gaşyn çykdym ýeke özüm. Oham baryp gözäp dudum diýýär. We ma'i siqa'un fihi ma'un. Elimde meşik bardy, meşikde suw bardy. Urşaryn, jeňe girerin ýadymda ýokdy. Beter daýaw zenanamyş. Oham beýräkden gözläp dudum. Musulmanlaryň peýdasyna we nef'inedi jeň. Soňram jeň beýläk boldy, musulmanlar basylyp barýardy. Inhaztu ila Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem fekumtu ubâşirul kitâle we edubbu anhu bis-seýf we ermî anil kawsi. Görsem Resulullah jan ýekeläp barýar-da, şol on iki-on üç nefer bilen men-de özümi elimdäki meşigi goýup, bir gylyç alyp, men-de özüm şo jeň meýdana girip, Resulullahyň öňünde durup gylyç bulap, elime tir-keman-da kök gelse atmana durdum we men-de jeň meýdanynda durdum, Resulullahyň öňünde özümi seper edenlerden boldum diýipdir. Oňam Ibni Kamiýe diýen bir kafir adam Hemiş Muhammet diýip dofuldy diýipdir. Meň menen Hezreti Mus'ab ibn Umeýr 40 ýaşyndaky sahaba ikimiz öňünde durduk diýipdir. Resulullah bulanyň bile-billigi bilen gylyjy meň gelip gerdenime degdi diýipdir. Ýaňky Hezreti Ummu Umara diýen zenana. Soňra-soňralarda zenanalar kökelýänmişdik, gerdeni ulukan çökek ýara bolup duranmyşdyk. Soňra-soňralarda-da gany akýanmyşdyk. Resulullah jan sahabalaryny şu zenanaň üstüne iberýänmişdik. Baryp soraň şoň gany durdymy, halla näjere kan diýip. Ýok gowy gany durdy diýende Hudaýa şükür diýip begenýänmişdik Resulullah jan. Wagt-wagt halyny soraýanmyşdyk. Kim? Hazreti Nusaýbe Ummu Umara ýekeje Uhud urşunda şirket eden goşulan mert bolup Resulullahyň öňünde duran on iki on üç neferiň içindäkiň biri razyýallahu anha. Şony ýuwan zenanalar aýdýa, şol aýrylanda soňra-soňra aýrylanda şony ýuwduk, şoň endamyndaky ýaralary sanadyk, ulukan ýaradan on üç ýeri çöküp, äsli ulukan ýaralardan on üç ýerinde ýara bardy diýipdir. Ine dini yslam köküni urjak wagtlaryndaky sahabalaryň zähmetleriniň biri şu. Näme diýýäňiz? Yslam köküni urjak wagtynda ýeri agdarýaň, tohum sepýäň. Arpa bugdaý sepdiň-de, iki ýagdaý gerek şuňa. Biri kök urmaly, biri-de soňunam däne bermeli. Asly, esasy iki ýagyn gerek şuňa. Biri kök urmadan çürim, biri-de däne doldurmadan çürim. Däne bermeden çürim. A ýaşlar yslam köküni urmadan çürim gaýratlaryny näme edipdirler? Nähili özlerini orta oklapdyrlar. Eý musulman, eý jawan dost, Rasulullahyň sözüni okybereýin. Meselu ummeti meselul matar la yudra awwaluhu haýr am ahiruh. Rawahu Tirmiziýu. Hakykat bizlerden çürim aýdylan kepşe. Pygambarymyz aýdypdyr. Meň ummatym eýni ýagyn ýalydyr diýipdir. Ekine ýagyn gerek bolanda, deslapda ýagyn gerek, ekin kök urmadan çürim. Soňra däne doldurmaga-da ýagyn gerek ahyr. Meň ummatymda şo jüredir diýipdir. Deslap-deslap bir ýagynlary bardyr sahabalar ýaly kök urmadan çürim. Soňralarda bir zähmet çekjek adamlar gerek, däne doldurmadan çürim diýipdir. Olara kök urmadan çürim zähmetler çekipdirler. Hop, sen men näme edýärsiň? Däne doldurmadan çürim. Kur'an-ı Kerim tagçamyzda öýümizde bar. Näme hyzmat edýäs? Kimiň elinden tutup Kur'an-ı Kerim öwretdik? Ulumy diniye nähili hyzmat edip bilýäs? Ulumy diniň ähline nähili hyzmat edip bilýäs? Nähili arka bolup bilýäs? Eý musulman! Sen dine hyzmat etseň, Hudaý saňa kömek berer. Sen Hudaýyň dinine kömek berseň, Hudaý seni horlamar hiç ýerde. Hudaý seni sommaldyba goýmar bir ýerde. Ýa näme iýsem, näme içsem, näme geýsem, näme ýatsam diýip ömrümizi geçirmeli-la. Maňa galypdyrmy diýip bilmänşik bolmaly-la. Ähmiýetsiz bolmaly-la dinimize. Döwregimizi gözlemeli. Palanyň jaýyny, palanyň gezişini gözläp, fakat şony gözlemeli. Emma din, dihanat, Resulullah, sahabalar we Hudaýyň hoşlugy ýada düşmeli däl-la. Gelişýän ýagdaýmyş. Musulmanyň bolmaly ýagdaýymy? Ýok, döwregiň gözleme. Hudaýyň hoşlugyny ýadyňdan çykarma. Bu bendeleri gözle. Ýeke özüňde bolsaň, däne doldyr ýagyllardan boljak bol. Gönenersiň. Resulullahyň aýdan sözüne gulak as. Eý, ummatym, ýedi zatdan önçäp, güýmenmäň, diniňize hyzmat ediň diýipdir. E, ýedi zat näme? Ýedi zatdan önçä basymrak daýaw duruň diýipdir. Çalta boluň diýipdir. Güýmenmäň diýipdir. Ýedi zatdan önçäk. Gysgajyk aýtyp geçeýin. Ýek, deslapky. Hel tentaziruna illa fakran munsiya? Aýa gözleşýäňmi? Bir wagt hor bolup, garyp bolup, çörek suwuň tapmany, som bolup oturarsyň, şony gözleşýäňmi diýipdir. Tamam gytçylyga düşüp, horluga düşüp, sommalyp ogul-gyz bolup biri-biriň ýüzüni gözläp oturarsyň, din ýadyňdan çykar, şony gözleşýäňmi diýipdir. Bir. Aw gynan mutgyýa. Ýa eliňe kän pul düşüp-de, özüm özümi bolaryn men diýip Hudaýy ýatdan çykarýan bir mallar bardyr, şony gözleşýäňmi diýipdir. Iki. Üçülenjisi, ew maradan mufsiden. Birden-de ýuwaşjajykdan seni gelip bir dert tutup seni ýatyrar. Namazyň dursun kaza almana ýetişmersiň diýipdir. Şony gözleşýäňmi diýipdir. Kim özüniň saglygyna daýanyp bilýär? Kim özüni zamanat etip bilýär? Haýsy bir tamam daruň içinde gezip bilen daru saz özüni zamin etip bilýärmi? Ew haraman mufenniden dördülenji. El aýagyny titretip duran garry bolmagyň gözleşýäňmi diýipdir. Eý jawan dost. Garrylygy gözleşýäňmi diýipdir. Namazyň titräp okymaly, näme okaýanyňy bilmeli. Namaz okyp durkaň zol döwrüňi gözläp durmaly. Gaftakyrdanda-da döwrüňi gözläp durmaly, namazdadygyny bilen ak garrylardan bolasyň gelýärmi diýipdir. Ew mewten mujehhizen ýa-da seni agaç ýanyna atyp oklaýan ölüm gözleşýäňmi diýipdir. Ew deçjal feşerre gaýyp ýa deçjal gözleşýäňizmi diýipdir. Iň aňyrda bir teleke gözleşilip bilen zadyň biri diýipdir. Ýedilenjisi ew sa'a fes-sa'atu adha we amar. Fes-sa'atu adha we amar. Fes-sa'atu adha we amar. Ýa-da kyýamat gözleşýäňmi diýipdir. Kyýamada ulakan musybat we heýwere ajydyr diýipdir. Ýa-da kyýamat gözleşýäňmi? Fes-sa'atu adha we amar. Kyýamat heýwere ulakan musybat we ajydyr diýipdir Resulullah jan. Ýedi zadyň haýsyny gözleşýäňiz diýipdir. Özümize bakaýlyň. Ýediň haýsy birini gözleşýäs? Ýediň haýsyny gözleşmeli? Yngan öýe baryp pikir edip, özümiz dersini alaýlyň, men gürrüňden çykmaýyn. Ýedi-sekiz dagyga wagtymyz bar. On iki, on üç nefer bolup Resulullany saklap durlar. Ummu Umara ýanynda kim bardy? Hezreti Mus'ab ibn Umeýr. Näçe ýaşynda? 40 ýaşynda. Wa kana liwa'u bi ýedihi. Şemşi eme baýdak perçem elindemişdik. Ýagny häzir-de perçem gaçyrmandyr. Perçem gaçsa şikes diýdigiň alamaty bolýar-da. Baýdak gaçsa tamam bolýar. Oňam indi gyssag ýagdaý, ahyrky ýagdaýla sag elini urup, elini kesipdirler. Çep eli bilen alypdyr perçemi. Fe ahada liwa bi yedihi ýusra. Yslam perçemi baýdagy gaçmasyn diýip, çep eli bilen alyp beripdir. Ýene urşup beripdir. Elinden geleni Resulullahyň ýanynda defa edip otyr. Çep elinde urupdyrlar. Eli ýene kesilipdir. Sümme baraka aleyhi bi sadrihi we anakahu hatta kutil radiyallahu anh. Oham oturakana gursagy bilen eliniň galanlary bilen üýşürip saklaberipdir. Islam perçemi gaçmasyn diýip. Ýene-de gursagyndan urup şehit etipdirler. Kim? Hazreti Musab radiyallahu anh. Kim şu Musab? Näçe ýaşynda? Kyrklanjy ýaşynda. Ýadyňyza düşýän bolsa, Resulullah jan Mekge-i Mükerremede ka Medine-i Münewweräge bir sahabalarynyň birini iberdi. Kurany ökde sahaba, ulumy diniýe ökde sahaba, şol sahaba. Resulullahyň geljek şäherine ýagny her bir muhim adam ibermeli bolýar. Pygambarymyz özünden önçäk iberen mukaddyma sahabasy ha. Menden önçäk bar zeminany amada et diýen sahabasy. Şol Musab ibn Umeýr Resulullahyň namaýendesi bolup, äwwelin sefiri islam bolup, Medinäni baryp musulman edip, kän öýlerde islam salan sahaba. Gala sallallahu aleýhi we sellem taqaddam ýa Musab. Lestu Musab. Subhanallah. Perçem ýere gaçypdyr. Görüpdirle. Hazreti Musabyň elinde ýene perçem bar. Resulullah jan aýdypdyr. Taqaddam ýa Musab. Eý Musab öwräk süýş diýipdir. Emma Musab jogap beripdir. Lestu Musaban. Men Musab däl diýipdir. Allah Taala bir perişde iberipdir halys Musabyň suratynda. Şemşi perçemi saklap durupdyr. Resulullah jan şoňa Musab myka diýipdir. Heýran galypdyr. Eý Musab ýaňy öldürildi. Hä ölmändir o diýipdir. Takaddam ýa Musab. Eý Musab öwräk süýş diýipdir. Emma o perişdemişdir. Jogap beripdir. Lestu Musab. Men Musab däl diýipdir. Pygamberimiz bilipdir, Allah Taala bir perişde iberipdir. Halys Musabyň suratynda ki Resulullah jan şoňa Musabyň özü myka diýipdir da. Iftihar dälmi işi? Çyndan gönenmek dälmi? Hudaý Taala halys şoň suratynda bir perişde ibermeli. Lap senetli gürrüň özde. Lestu Musab. Men Musab däl diýipdir. Allahyň bir perişdesi emişdik. Musabyň şeklinde bolupdyr. Şoň suratynda bolup gelipdir. Baýdak saklap durupdyr. Bil adamlar üç dakyka wagt galdy tamam edeýin ony. Bu adamlar Hudaý üçin yhlas bilen gulak asyp üç dakykany Bil adamlar aýrylanda, bil adamlar öldi diýlende, bil adamlar şehit boldy diýlende adamyň ýüregine düşýär bir müňlerçe adam ölen ýaly. Ýagny bir adamlaryň biriniň özi bir ummata degýär. Bu adamly ölende siňek ölen ýaly läl, heýwan ölen ýaly läl. Bir keşbere gyrlan ýanak bir adamlaryň her gaýsynyň özi. Eý musulman, eý jawan dost, Birniçe insanlar bar, dünýeden geçende, geçmände hiç parhy ýok. Dünýeden geçýär, bir gün soňra öňküňki. Hiç kemelenak. Adam ölüpdir, siňek ölüpdir. E, ahun minberde adamyň erzişini gaçyryp otyr. Ýok, o gürrüň däl. Hakykat insafyň gürrüňine gel. Üç gün geçenden soňra näme kemçilik berýär jamaat? Hiç zat. Emma bu adamlar ýykylanda dag ýykylan ýanak bolýar. Bu adamlar ýykylanda bir müňlerçe adam ýykylan ýaly. Bu adamlar ýykylanda ýer bilen göýüň aglaýar bulara. Allah Taalaň bir aýatyny okyp tamam edeýin. Aýtjak bu barada gürrüňlem känini Allah köklese indiki hepdelerde hyzmatyňyza ýetireýin. Fakat teberrüken Hudaýyň kelamy 25-lenji para Duhan surasy 29-lanjy beýik Allaň aýatyny okyp tamam edeýin. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Fema bekat aleýhimus semâ'u vel ardu ve mâ kânû munzarîn. Hudaýyň kelamy şe. Manasyny gör. Kafir adam, teleke adam dünýeden geçende fema bekat aglamady we aglamyýa aleýhim şu kafira es-semâ'u göň Wal arz ýer aglamyýa. Emma musulman adam dünýeden geçende ýerde aglaýa we göňde aglaýa. Ýer aglaýa meň üstümde ybadat etýädi indi jaýy haly galdy diýip. Göň aglaýa şon her adamyň özüniň amaly çykýan ýeri bar. Günde ertir agşam şoň tesbihlary we şoň ybadatlary çykardy we ol gapy gulp bolýa. Indim bitadan oň amaly çykmaýa diýip, ýer göň aglaýa. Ýerde şoň namaz okaýan, ybadat edýän ýeri, göňde amalynyň çykýan ýeri. Dünýeden geçemizde, goý ýer göň bize bir aglasyn-da. Siňek ölen ýaly bolmaýlyň. Adam ýykylan ýanak bolaýlyň. Kurany Kerim fema bekat kafira aglamady, aleýhim kafira es-sema'u göň wal ard ýer. Oňam Hezreti Musab ibn Umeýr razyýallahu anh Zerehi dony geýip, Resulullah jan-da zerehi dolly, jeň meýdanynyň eginbaşy geýigli pygambarymyza beter meňzeşligi barmyş. Hezreti Musab ibn Umeýr 40 ýaşyndaky sahaba. Razyýallahu anh. Oňam ony öldüren gygyrypdyr, Inne Muhammeden kad kutila sallallahu aleýhi we sellem. Elbetde Muhammed öldürildi, men öldürdim şony diýipdir. Resulullany öldürdimika diýip, Hezreti Musab öldür akana, Hezreti Musab şehit bolandan soňram gygyryp, yzyna gaşyn, kafirleň arasyna gaşyn gygyryp barypdyr. Oňam bir gygyrmak hem musulmanlaryň, hem kafirleň arasynda ýaýrapdyr, ke Muhammed sallallahu aleýhi we sellem öldürildi diýip. Oňam kafirleň bireme hemleleri şu guşede gabap dofulmaklary bireme ýeňlipdir. Çün ahyr maksatlary Resulullany öldürmekdi. Oňam ýöne musulmanlara-da bu gürrüň baryp, bireme ikilenji gezek şaýa boldy-da indi gaýtadan Resulullah öldürildi diýip, musulmanlaryň-da bireme howasy gaçypdyr. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýanyndaky on iki, on üç däne sahabalary bilen we hine-idin istata'a sallallahu aleýhi we sellem en ýeşukka tariqa ila jeýşihil mutawwak, ila jeýşihil mutawwak. Oň bireme hemleli ýeňlipdir Resulullah öldürildimika diýip. Oň ýanyndaky on iki, on üç nefer bilen ol arada muhasere bolup duran, döwregini kafirler alyp duran goşuny ki 20-30 nefer sahabasy bar, şoňa gaşyn özüni ýetirmäň pikirinde bolupdyr. Oňam sahabalary bilen şoňa gaşyn ugrap, awwelin gören sahabaň biri görse Resulullah ba, bile billigi bilen gygyrypdyr, Ýa ma'şaral muslimin, abşiru hâzâ Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Eý Resulullah ba diýipdir. Eý, buşluk musulmanlar diýipdir. Oňam pygamberimiz, fe eşara sallallahu aleýhi we sellem ileýh en ismit. Heý, kepleme, gygyrma diýipdir. Kafirler-de eşder diýipdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Sesiňi çykarma diýipdir. Oňam 30 däne daýaw sahabalardan şol muhasere bolup duranlaryň ýakynragyna baryp pygamberimiz olara-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Jany bardygyny, janynyň sagdygyny görüp, Resulullah janyň daşyny alypdyrlar. Indi näçe nefer boldular? Otuzdan agrak sahabalar boldular. Deslap iki, soňram on üç, on dört, indi otuzdan känräk bolup, hemmesi fekeennehum lem yusibhum şeý'un hine ra'aw sallallahu aleýhi we sellem salimen. Birleriniň dişi döwülipdir, biriniň aýagy gan akyp dur, endam janlary ýaradan doly-da. Onda-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň janynyň bardygyny görüp, hiç bir endamlarynda ýara düşmedik ýanak bolup, hoş bolup, Resulullah janyň daşyny alyp, her gaýsy bir kep bilen, Ýa Resulallah, nahri duna nahrika, wejhi duna wejhika. Ýa Resulallah, meň ýüzüm, ýüzüme bir zat degsin, seň ýüzüňe degmesin. Meň bokurdagym, meň gursagym seň gursagyňdan öwde dur. Meň gursagyma, meň bokurdagyma bir zat degsin, saňa bir zat degmesin. Nefsi dune nefsike. Maňa bir zat bolsun, saňa bir zat bolmasyn. Ýa Resulallah, essalamu aleýke gaýra muwadda. Eý, tükenmez saglyk bolsun saňa. Tükenmez Allaň salamy bolsun saňa. Barmy sen diýen ýaly edip, 30 nefer dagy bolup, daýawlyk bilen indi ýene daşyny alypdyrlar. Indi öňki jeň meýdanyň deslap Pygambarymyz sahabalaryny daşyna alyp jeň başlamadymy, şo ýagdaý gaýta ýene musulmanlaryň eline gelip barýan ýagdaý. Emma eý mu'min musulman doganlar, eý jawan dost, şo ýagdaýlaryň içinde bir waky'a bolupdyr. Gowy gulagyň ger, gözüň aç, hawasyň jem edip. Şenbe güni Ohud jeňiniň içinde şe. Näme waka bolupdyr? Aqbala Wahab al-Muzani we ma'ahu ibn ahihi al-Haris bi ganamin lahuma min al-jabal. Şu Ohud urşy bolup duka Wahab diýen sahabalaryň biri ýanynda-da dogan oglany barmyş. Bir aý, iki aý, üç aý, dört aý mundan ozal goýun almadan çürim, dowar almadan çürim ol dagdamyşdyklar. Ýagny bir jeň meýdanyndan, Ohud jeňinden düýp habarlary ýok. Şol şenbe güni, Ohud urşy bolan güni bular dowarlary bilen, goýun geçileri bilen Medine-i Münewweräge ýetipdirler. Fewejede el-Medinetel Münewwerete huluwen. Görseli Medine hiç halwatçylyk. Oň adamlardan sorapdyr, Hiý adamly görünmeýär-de diýipdir şo iki nefer. Fakalu bi Uhud haraja sallallahu aleýhi we sellem yukatilul müşrikina. Onda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashaby kiram bilen Uhud meýdanynda, Uhud dagyň düýbünde kafirler bilen çalşypdy diýipdirler. Indi şu iki däne sahaba Hazreti Weheb Muzani radıyallahu anh dogan oglany bilen näme ederler? Feteraka el-agnama. Mallary bardygy, dogry bardygy ýatlaryna düşmändir. Şodur şuna mallaryny äp berip, jeň meýdana gaçyn gitipdirler. Faharaja hatta ataýa an-nabiy sallallahu aleýhi we sellem. Dur men bulary bir jaýlaýyn, dur men bulary gaýymlaýyn. Dur men bulary bir ýere getireýin, dur men çohana täwil bereýin. Akyldan çaşypdyrlar. Şodur şuna gidipdirler, jeň meýdanyna gaçyn. Oham Resulullah sallallahu aleýhi we selleme arka bolupdyrlar. Görseler jeň meýdany, bile-de taze nefes. Bile täze nefes bolup başa. Bilen häzir ýadawlygy ýok jeňden çürim. Barakana goşulyp, bile-birligi bilen kafirler bilen çalşyp, Resulullah jana arka bolupdyrlar. Fenferakat firkatun minel müşrikin. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, men li hadihil firka? Oham kafirleň bir tipi 10 nefer, 50 nefer, näçe neferde bolýan bolsa, birdende Çykyp gaýdypdyr şu jeň meýdanyna Resulullaha gaşyn. O hem Resulullah jan habardar bolyp duran, bir gelýän güruh, bir gelýäniň öňünde kim durjak diýipdir. Am Hezreti Weheb ol täze nefes bolup gelen, Ana ýa Resulallah, özüm ma diýipdir. Gylyjy bilen baryp bulap, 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 indi hem jan ýaradan ne bolmaly ha? Olary yzyna kowupdyr. Bir eden işi. Fenferakat firkatun uhra. O hem ýene bir aňyrdan 15 nefer, 50 nefer ýa 100 nefer ýene-de öz başyna bir tip, öz başyna bir kafirleň guruhy o-da gaýtypdyr. Resulullah jan, Men li hadihil firka? Muňa öňünde kim durarka diýipdir. Hezreti Weheb el-Muzeni ýaňky gelen täze nefes, Özüm ma ýa Resulallah diýipdir. Muny bile-billigi bilen bulaşyp, gyran-jyrana salyp, bulary-da yzyna kowup, Resulullah gaşyn gaýtmaga ejaza bermändir. Oňam üçülenji ýene bir şo jürek bir güruh ýene bir tip turupdyr. Aňyrdan ugrapdyrlar Resulullah gaşyn. Pygamberimiz aýdypdyr, Men yakumu li haulai? Bulara kim turjakkam diýipdir. Ýene-de ýaňky taze nefes bolup gelen, häzir jeň meýdany ýadamadyk Hezreti Weheb, Ene ýa Resulallah diýipdir. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Kum we ebşir bil jenneh. Eý Weheb, tur, jennet bilen buşluk saňa diýipdir. Kum we ebşir bil jenneh. Oňam ugrapdyr, Resulullah jan doga edipdir. Allahumma erhamhu. Hudaý şu Wehebi öz rahmatyňa sal diýipdir. Jeň meýdanynda malyny äpberip gaýdan edýän hyzmatlaryny gözle. Oňam Hezreti Weheb Resulullahyň bu dogalaryny eşidip, bile-billigi bilen kafirleriň içine giripdir. Wallahi, la ukilu we la astakilu. Eden işimden, eden mamlamdan malymy äpberip gelip-de, Resulullahyň öňünde durup, janym feda edip beren işimden dagy ökünamaryn diýipdir. Wallahi la ukil we la astakil. Eden mamlamda fesh edamaryn diýipdir. Eý musulmanlar, biz ýöne geçip barýas şu gürrüňlerden. Ýöne garaz hekaýa bolup barýar. Wallahi la ukil we la astakil. Goýunlama berip gaýdanymda Allahy bir mamla eden ýaly abi Resulullah jandan kum we ebşir bil cennet diýdi. Öz-özünden özi begenip ýarylajak bolup Allah bilen ant bolsun, eden mamlamda ökünemak diýipdir. Malym äpberip gaýdyp Resulullahyň öňünde durup, gursagym öňüme görüp daýaw duranym diýipdir. We hiç wagtda mamlamyň fesh bolmagyny istämak dem diýipdir. Oňam şodur şuna baryp, Fekame, fedehala fi sufufil müşrikine. Hatta iştemelet aleyhil esýafu we-rimah faqataluhu. Bigadar naýza kän degipdir. Bigadar şemşir kän degipdir. Bigadar gylyç kän degipdir. Şo märekäň içinde şehit bolup ýykylyp galypdyr. Şo märekäň içinde ýaňky daýaw durmaklygy bilen şehit bolup galypdyr. Hezreti Ömerül Faruk razyýallahu anh soňra-soňralarda-da ýoldaşlaryna, sahabalaryna, şol jeň meýdanynda ba we ýoklara şu gürrüňleri tärif etýänine, haýsy gürrüňleri? Ýaňky eşden gürrüňleriňizi. Hezreti Wehebil Muzeniň eden hytmatlaryny we şehit bolşuny döwregindäkilere tärif edip aýdýanmyş. Inne ahabba meýtetin emutu lima mate aleýhel Muzeniýu. Hudaýdan arzuw edýän, dileýän, şol Muzeniň ölüp gitşi ýanak, kafirleň naýzalarynyň arasynda ölasam-da diýip, höwesim kän-dä men diýipdir. Şol Wehebil Muzeniň ölşi ýanak men-de ölasam-da diýip, arzuw çekýänmişdik. Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas Resulullahyň ýanynda duran daýaw sahaba, ýaňky Wehebil Muzeni barada-da aýdan kefi bar. Eşhedü la ra'aytu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem waqifan eý we huwe maqtul. Goý gürrüň kämil bolsun soňram galmasyn bu gürrüň. Hezreti Wehebil Muzeni razyýallahu anh ruhunyň hoşlugynyň hatyryny üçin inşallah elbetde ruhy hoşdur. Hezreti Sa'd ibn Abi Wakkas ahyrky lehzede Resulullahny saklan sahaba näme diýýär? Wehebil Muzeniň hytmatlaryny gözüm menen gördüm we soňra jeň meýdany tamam bolandan soňra Resulullahny gördüm. Şol Wehebil Muzeniň jesediniň üstüne aýrylygly ýatan şehit jesediniň üstüne baryp aýak üstüne dik durdy diýipdir. We huwe sallallahu aleýhi we sellem ýekul, Razyýallahu anka fe inni anka razin. Eý Wehebil Muzeni, Allah senden razy bolsun. Men Muhammed senden razydyryn diýip aýtdy diýipdir. Şoň üstüne baryp dik durup aýtdy diýipdir. Sa'd ibn Abi Wakkas gözüm menen gördüm diýip aýdýar. Oham soňra Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemi gördüm. Kame ala kademeýhi, gulak asyň. Wa kad nale sallallahu aleýhi we sellem minel jerahi ma nalehu. We inni le a'lemu ennel kyýame le ýeşukku aleýhi. Men şonda bilýärdim diýipdir. Hezreti Sa'd aýdýar. Jeň meýdanynda özüm bardym diýýär. Resulullah hem ýadawdy we hem-de endamynyň ýarasy bardy, dik durmana haly ýokdy. Onda-da şu Wehep jaýlanyp durka, gabrynyň başynda dik durdy şoňa sylag edip diýipdir. We inni la a'lem ennel kyýame la ýeşukku aleýhi sallallahu aleýhi we sellem. Dik durmak kyn gelýärdi diýipdir. Onda-da şoňa hormat edip, ýagny bir zat edamally bolsa hyzmat etjek ýanak bolup, şonda beýdip şeýdip aýak üstüne durdy diýipdir. Şol ýaňky Wehebil Muzeniden çirim. Oham femedde sallallahu aleýhi we sellem ala ra'sihi el-burdete fehammarahu. Bir ýaşyl hatly köýnegi barmyşdyk. Dolagly parçasy barmyşdyk, ýaňky hezreti Wehebil Muzeniň, Resulullah jan ony bir formrak uzynlygyny edip, kellesine gaşyn çekipdir. Hezreti Sa'd aýdýar, ol hezreti Wehebil Muzeniň aýagy boş galdy. Parça ýetmedi. Oňam pygambarymyz bize buýurdy, Fe jema'nel harmala. Sepent ýygnadyk. Üzärlik ýygnap, parça-da ýok, lahadynyň içinde, gabrynyň içinde aýagynyň üstüne üzärlik goýduk we dyzyndan ýokarykda parçasy ýetdi. Kefen hesabyna bolup üzärlik goýup-da jaýladyk diýipdir. Jennet bilen buşlanan Resulullahyň ýanynda daýaw duran Sa'd ibn Abi Wakkas näme diýýär? Men Hudaýdan arzuw edýän, şol Muzeniňki ýanak ölüp giden bolsadym-da, ýöne ajalym gelmändir, gijä galdym-da diýipdir. Ýogsa şojrek Resulullah hormat goýşy, edil Resulullah oňa hormat goýup, doga edip, ony jaýlap, şo ýagdaýda men-de geçasadym-da diýip, arzuwa girdim diýipdir, ýöne ajalym gijä galypdyr-da diýipdir. Ine, Uhud jeňinde Hezreti Wehebil Muzeni razyýallahu anh jennet bilen buşlanan bir-de sahabalaryň biri bolup gidipdir. Eý mu'min musulman doganlar, bir bäş dagyga bir ders alaýlyň bu gürrüňlerden. Bu gürrüňleň üstünden geçmeklik gelişjek däl musulman adama. Näme diýip bular fakat kyssa bolup geçmeli? Näme diýip fakat hekaýa bolup geçmeli? Öwelene oň malyny, dowaryny, goýun geçisini alyp gelýärka äpberip gaýdyşyny, özüniň wyždany, özüniň insafy, özüniň akly, belki özüniň imany ejaza bermändir. Goýuna güýmenmeli Resulullah-da urşup dur. Näçe iman ejaza bersin? O-da bir beýik adamlaň, bir merd adamlaň, ewliýa adamlaň. Bilen imanlary ijaza bermändir. Maly iým döken bolup beýdip şeýdip Resulullah-da kafirler bilen çalşyp durmaly. Şodur şuny äpberip gaýdypdyr. Ahyry zarurat mı bar? Bular hoşlugy ştaýyn dehsal. Bular hoşlugy, saadeti, gönenmegi Hudaýyň ryzaýatynyň içinde gözläpdirler. Oňam gönenipdirler. Hoşlugy Hudaýyň nurunyň eteginde gözläpdirler, gönenipdirler. Hudaýyň rezaýaty ýerde bar bolsa, hoşluk-da şo tagtadyr diýip, Allaha we kyýamata jennete imany kämil bolup ugrapdyrlar, gönenipdirler. Gör Hezreti Omaryň arzuw etişini, şoňky ýaly ölsem da diýipdir. Gör Sa'd ibn Abi Wakkasy, şoňky ýaly ölsem da diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar, o direk arzuwlar edip bilmesek-de, hiý bolmanda dogamyzyň içinde goşaýlyň. Ger gadamat hast, ço merdan boro. Ber amelet nist, ço Sa'di benal. Amalyň bar, gel merde amal bol. Amalyň ýok, doga bir et-de. Hudaýa, hiý bolmany imanyň içinde geçeýin. Hudaýa, meni-de gowy bendeleňden et. Hudaýa, maňa-da jennet nesip et. Hudaýa, meni rizaýatyňda sal. Hudaýdan yhlas bilen şu zatly dilense, Hudaý berjek däl diýermaý? Erhamur Rahimin gapysyndan kowarmaý? Eý mu'min musulman dost! Eý jawan dost! Ynsanlar özüni ýitiripdir bu zamanda. Ynsan Hudaýyny ýadyndan çykarandan soňram özüni ýadyndan çykarýar. Ynsan hoşlugy günäň içinden tapjak bolup dur. Hudaýyň garaňky bolan ýerinden hoşluk tapjak bolup dur. Hudaýyň garaňky eden ýerinden ýagtylyk tapjak bolup dur. Oňam näme diýýär? Günä ýerden güljek bolýar, gaýgysy köpelýär, narahatysy köpelýär, çaý-suwy awulyk bolýar, nahary awulyk bolýar, är-heleýiň arasy degýär, ene-ata ogul-gyzyň arasy degýär. Oňam maksadyna ýetmedi-da, indi öwrülmeli-le Allaň ýoluna. Indi näme diýýär? Ah! Bu günäni äpberip, başga bir günä edip, ýene ýüregini jaýlaşdyrjak bolup, öňki narahatysynyň ýerini tutsun diýip, haram zat bilen ýene özüni dewa etjek bolýar-da. Meselem, bir haram gepleşýäni barmyş, haram sataşýany barmyş diýip, wefa görmeýär, nikah-da ýok, dälip barýar. Bu külli biwefalykda görüpdir. Yzy ýok puç. Indi gelmeli-dä Allaň gapysyna. Ýok. Indi başga biri bilen ýene araşjak, ýene sataşjak, ýene kepleşjek. Öňki narahatymy ýuwsun diýip. Öňküden beter ýene derdi köpelýär. Hudaýyň ijaza bermedik ýerinden hoşluk tapjak bolmaly. Eý musulman dost! Hiç kunji bidedu bidam nist, juz bi halwetgahy hak aram nist. Hiç kunji bidedu bidam nist, juz bi halwetgahy hak aram nist. Hudaýyň gapysyndan başga ýerde, Allah Taalany çagyrmakdan başga ýerde, öz eýämizi çagyrmakdan başga ýerde, beýik Allaň mähebbetinden we rezaýatyndan başga ýerde mutmain bol, hiç wagt hoşluk ynsanyň tamam arameşi tapylamaz. Hiç kunji bidedu bidam nist. Her deşige gir, her ýaňa bar, hoşluk tapjak bol, rahatlyk tapyp bilmersiň. Juz bi halwetgahy hak aram nist. Fakat Allaň halwetgahy. Ýuwaşjaçykdan içiňden, Ýa Rabbi, Ýa Allah diý, keýp edersiň. Aramyşa şo wagt ýetersiň. Bu ynsanlary gözle, hoşlugy Allaň rezaýatyndan gözläpdirler. Iki dagyga ýene aýdyn tamam etjek oham. Şu baradaky dersde. Geçen hepde birime ýoluk bolup galdy. Ahyrky wagtyň içinde. O-da näme? Fema bakat aleyhimus semâ'u vel ardu ve mâ kânû munzarîn. Beýik Allah Zülcelalyň kelamy şi. Suriye Duhan 25-lenji paraň içinde. Kafir adam ölende Ýerde aglamady, göňde aglamady oňa. Ibni Kesir diýip bir tefsirimiz bar. Şonda bir rowaýat getiripdir, şony aýdakyna geçeýin üstünden. Ma mata mu'minun illa bakat aleyhi as-sama'u wal ardu arba'ine sabahan. Arba'ine sabahan. Arba'ine sabahan. Her mu'min musulman adam Allahyň salih bendesi dünýeden geçende, ölende, aýrylanda Şoňa ybadat etýän ýeri we amal çykýan göňi, amal çykýan ýeri 40 gülläp aglaýarlar şoňa diýipdir. Ybadat edýän ýeri we amal çykýan ýeri 40 gülläp aglaýarlar diýipdir. Emma kafir fasyk adam aýrylanda begenýärler. Ýok bolmuş, ýok boldy biziň üstümizde, fakat haram iş ederdi. We şo gafdan fakat haram çykardy. Fakat günah çykardy. Fakat Allah Taala'ň ejaza bermedik zatlary çykardy. Allaň kelamynyň içindäki gürrüňler şular. Hudaýyň rezaýatynyň içinden tapsak, Hudaýyň rezaýatynyň içinden hoşluk gözlesek, Hudaý biz bilendir, ýer-göň, aý-gün, ýyldyz, ösüp beren ýel, hemmesi saňa hoşdur. Emme Hudaý Tagalaň gahary gelse, ýer-göň, aý-gün, ýyldyz we Hudaýyň dostlary hemmesi gahardadyr. Eý mu'min musulman dogan, şu gürrüň deslap aýtýanyň özüne we soňram siz doganlara hakykat bir nesihat gürrüň elbetde saklamak gerekdir. Geleýliň Rasulullah janyň mübärek ýagdaýyndaky gürrüňlere. Gala Ibnu Ishak, Felemma esnede sallallahu aleýhi we sellem fiş-şi'bi adrakahu Ibnu Halaf. Gowy gözüňizi açyň. 30 sahabasy bilen gowy özlerini ýygnap, Uhud daga gaşyn arkalaryny berip, ýagşy bir iki deräň, iki depäň arasy, dagyň arasynda gowy ýer tapyp, Resulullah jan daga gaşyn arkasyny berdi. Oňa çenli aňyrdan ol gadym Mekgedäki duşmanlarynyň biri, Ubeý ibn Halef diýen bir läneti zaňňar betbagt adamyň biri aňyrdan gaýdypdyr. Aty bilen bile. Ve huve yekul, Eýne Muhammed, la nejewtu in neja. Sallallahu aleýhi we sellem. Ýerde aýtşy Muhammed diýip aňyrdan gygyryp gelýänmiş. Eger Muhammed salym galsa, men öläýin diýýänmişdik. Men alaryn şony şu gezek diýip, dofulyp gaýdypdyr. Ýaňky Ibn Halef diýen kafir. Faqalal kawm, ýa Rasulallah, eýatifu aleýhi rajulun minna? Ýa Resulallah, ejazamy biziň birimiz şoň öňüne çykyp, heläk edeýin şony diýipdir. Eý musulmanlar, Resulullahyň ýagdaýy. Aňyrdan gelýä, Ýa Resulallah, näme maslahat diýipdirler. Resulullah näme diýse gowy. Da'uhu, zat degmäň, gaýtsyn bärräk diýipdir. Felemma dana tenawala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el harbete minel haris. Bärräk gelsin şo diýipdir. Bärräk geliberende Harysyň elindäki neýzäni alyp Rasulullahyň özi galypdyr ýokaryk. Felemma ahadaha sallallahu aleyhi ve sellem intefada intefadatan tataýaru an. Rasulullahyň özi eline neýzesini alyp şoň gaşyny ogranda sahabalaryň özi basylyp kenara gaşyny sowulyp ötdüler. Gaýtsyn bärräk diýipdir. Eline naýzasyny alyp, şoňa gaşyn birdenine ugrap, Resulullahdan şoňa gaşyn gowy gözläp, o-da zerehi doldy, demirden dony barmyşdyk, kellesinde-de demirden kula ahanisi barmyşdyk. Birje ýerinden urup bolýar, kellesindäki demir don we geýip duran demir donuň arasyndan azajyk bir sant ýa boljak, ýa boljak ýa şoň arasyndan bokurdagyndan urmaly. Resulullah dogry şoň arasyny nyşana tutup, Fata'anahu fiha ta'natan tadahraja anha. Bile-billigin öwläp baryp şony belläpdir, dogry bokurdagynyň gapdalyndan ýaryp geçipdir. Ohem o-da atyndan togalanyp, togalanyp ýere gaçypdyr ýaňky betbagt. Ohem aňyrrak göterip alyp gidipdirler. Ohem ýaňky Ibni Halaf aýdypdyr. Bir gürrüň bar-da, näjere Resulullahyň özi getiriberik neýzany diýip özi belläpdir. Bir gürrüň bar bolmaly bolýar muň içinde. Oňa aňyrrak göterip alyp gidenlerinde, ýaňky betbagt Ibn Halaf aýdypdyr, Katalani wallahi Muhammedun sallallahu aleýhi we sellem. Meni Muhammed öldürdi diýipdir. Oňa kafirler aýdypdyr, Zehebe wallahi fuaduk, in kana bika be's. Saňa zat bolmady ki, bir azajyk ýara boldy. Gorkak, näme gorkýaň diýipdirler. Onda Ibn Halaf aýdypdyr, Ýok, o jere däl diýipdir. Men ozal Mekgede kak, Medinä gelmäkäk şu Muhammede aýtdym, Ene aktuluke, men seni Muhammet öldürerin diýip aýtdym diýipdir. Şonda şu Muhammet maňa jogap berdi, Bel ene aktuluke inşaallah. Emme o Muhammet maňa jogap berdi, Ýok, men seni öldürerin diýip aýtdy diýipdir. Muhammediň aýdan kesinde ýalan görmedim şu mahala çenli diýipdir. Şu ýara bilen meni öldürer şu adam diýipdir. Tekrar edeýin. Ozal Mekgede Muhammet baka sallallahu aleýhi we sellem Men şu Muhammede aýdypdym, men seni öldürerin diýdim. We şonda Muhammet-de maňa aýtdy, Bel ene aktuluke inşaallah. Belki inşaallah men seni öldürerin diýip aýtdy, meň ýüzüm gözläp diýipdir. Şuň kefiniň ýalany ýok diýipdir. Şu ýara bilen men ölämasam boljak diýipdir. Femata aduwullahi fit-tariqi we hum kafilun bihi ila Mekketel Mukarrama. Ol jeň meýdanyndan soňram öwrülip yza barýarkala ýolda-da ölüp galypdyr ýaňky betbagt şoň bilen. Eý mu'min musulman doganlar! Nagadar biderek zat, nagadar şum zat, nagadar teleke zat. Adamyň bir duşmany bar bolmaly. Şu duşmanyň da Hudaýyň dosty bolmaly. Adamyň duşmany bar bolmaly. Bir ýigrenjiň bar bolmaly. O da nämäň üstüne? Diniň üstüne. O da Hudaýyň dosty bolmaly. Oň üstüne-de şony öldürerin, şoňa yza bererin diýip gezmeli. Resulullah jan doga edýänmişdik. Allahumma rzuqni hubbaka we hubbe men yuhibbuka. Hudaýa maňa öz mähebbetiňi ber. Emma Hudaýa seň dostlugyňda gowy göreýin diýenmişdik. Eý mu'min, eý musulman, Resulullahyň dogasy şu. Allahumma rzuqni hubbaka we hubbe men yuhibbuka we hubbe amalin yuqarribuni ila hubbika. Hudaýa öz mähebbetiňi maňa ber. Emma seni gowy görýänleri-de gowy göreýin. Hudaýa seň dostlugyňy dagy ýigrenji göramaýyn diýenmişdik. Seň dostlugyňy dagy duşman göramaýyn. Seň dostlugyňy ýokuş göramaýyn diýenmişdik. Resulullah bilen seni öldürerin de seni öldürerin diýişmeli. Ondan soňra Resulullah'ın oň ýagdaýyny gözläň. Resulullah'ın özi naýza alyp şony öldürjek bolup dofulmaly. Belli bolýar, Hudaýyň duşmanyny duşman görmek wezipemizdir. Özüň gowy kökezjek bolup, palany beter gowy adam diýdirjek bolup, haramda gezipbäkä, harama bulanyp gezipbäkä, ýene-de jakyllaşyp şoň menen gülüşip, eger, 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 haram iş dagy tarap etmeýän naýana, hala ahun bol, hala garaçy bol, hala bazary bol, hala işdeş bol, hala sofy bol, hala beýleki bol, musulman adam Hudaý Taala her ýerde aýdanda, Ýa eýýuhellezine amenuttakullaha we kulu kawlen sedida. Eý iman getiren bendelerim diýip aýdýar. Eý ahun, eý molla, eý sofi, eý işan diýen zady ýok Hudaýyň bir ýerde-de aýdanak Kurany Kerimde. Her ýerde aýdanda eý iman getiren bendäm diýip aýdýar. Eý geýimli selleli sakgally diýen ýeri ýok, birje ýerde-de ýok Kurany Kerimde. Eý iman getiren bendelerim diýip aýdýar Hudaý Taala. Resulullany gözläň, nagadyr mehribanmyşdyk, nagad raufur-rahimmişdik. Ozallarda geçendir, elinden çaga tutanda, Goýbersene eliňi diýmeýänmişdik. Çaga tutup, elinden tutup aýlaberýänmişdik Medinäniň köçelerinde. Fe-iza intuhika min maharimillahi taala şeý'un kana min eşeddihim fi zalika gazaben. Emme hormat saklamaly ýerde tarap hormat saklamasa, Hudaýyň hormatyny saklamasa, iň gaharjaň adam bolýarmyşdyk. Resulullahyň ahlagy şi, Keza fiş-şemailil muhammediýe. Haram iş edip dur, bilmänşik bolmaly, gülmeli şoň bilen. Resulullahyň ýagdaýyny gözle, nagat mehribanlygyny eşitýäň, emme ýaňky adama getir bärik naýzaňy diýip şoňa garşy dofulyp öldürerin seni diýip bellemeli. Hudaýyň ýanynda ýigrenji adamy ýokuş görmek wezipemizdir. Hamraksyrap, özüňe gowy diýdirjek bolup, eý Kurany Kerim okaýan musulmanlar, eý Kurany Kerime gatnaýan mu'min musulman aýal-ogullar, Mende hatime Kuranym bar, meňde kelaslam bar, meňde bernamalam bar. Maşa-Allah! Allaň haram eden zadyny ýokuş görmek, elbetde, wezipäňdir. Harama bulaşyp beren adamlara-da, elbetde, wezipäňdir. Palany Kuran okyýa, palany Kuran ders berýä, ýene-de şo zatlary ýokuş görenak ki, goşulyp bäki diýdirmäýliň özümize. Hudaý üçin mesjidiň içinde, mihrapda minberiň içinde özüme we mu'min musulman türkmen doganlaryma nesihat diýip aýdýan. Resulullahyň ýagdaýyndan aýdyp otyryn. Kurany Kerimden aýdylyp duran zatlar. Resulullahyň senetli gürrüňinden aýdylyp duran ýagdaýlar. Özümizi aldamaýlyň. Bu barada Resulullahyň bir aýdan sözüni aýtjak, o hem musulman adam öz geregini alasyn. Kale sallallahu aleyhi we sellem Bütün mu'min musulman türkmen doganlar gowja edip eşitsin Resulullahyň sözüni. Ahun aýdýar-da, ahunyň aýdan kefi däl. Ahun özünden aýdar ýaly ýagdaýy bolmaz ahunyň. Resulullahyň sözüni eşidiň. Innallaha taala awha ila Jibrail ala nabina we aleyhi salatu vesselam en ihsif bi qaryati kaza. Hudaý Taala Jibrail ferişdäge bir wagt wahy edipdir. Eý Jibrail, palan obany ýer çekdir şu taýyn diýipdir. Palan obany ýer çeksin diýipdir şu tak. Ýagny heläk bolsun, azap insin şu tak. Jibrail ferişde aýdypdyr, Ýa Rabbi, inne fihim fulanan el-abid. Eý bar Hudaýa, muň içinde ol tesbih sanaýan, namaz okaýan gowja adam bar ki diýipdir. Inne fihim fulanan el-abid. Inne fihim el fulanan el-abid. Oň içinde falan jan bar ki diýipdir. El tesbihlije, Allah'ın çagyryp duran, namazly edepli adam bar ki ol obaň içinde diýipdir. Oň menen bile sormalymy diýipdir. Fekale Teala bihi febde Deslap şony başla diýipdir Hudaý Teala. Bihi febde Ýer çekende deslap şony çeksin diýipdir. Näme diýýär o adam? Innehu lem yetema'ar wejhuhu fiyye yawman qattu. Rawahul Beyhaqi fi şu'ab. Şo sofi diýen adamyň ömründe bir gezek haram iş edip dukala Haram iş edilýän işi görüp, haram iýilýänligini görüp, haram keplenýänligini görüp, bir gezek ýüzi saralyp, Hudaý üçin gaharlanan zady ýok şoň diýipdir. Özüne gowy adam diýdirjek bolup, hamrak diýdirjek bolup, hiç bir günä edilip duka, häzir bir ýüzi-gözüniň reňgi üýtgän zady ýok diýipdir. Deslap şony çekdir diýipdir. Oglan gürrüň maýşyla. Bilmänşik bolup özüňi aldamaly gürrüňle maýşyla. Aý halk aý bir zat diýip geçiramaly gürrüňle maýşyla. Innehu lem ýetema'ar wejhuhu fiýe ýewmen kattu. Häzir güne çenli bir gezek Hudaý üçin şoň ýüzi saralmady, gaharlanmady. Narahat bolmady diýipdir. Senetlije gürrüň özde. Resulullahyň aňk etip dokulyşyny gözde aňa. Duruň zat diýmäň, bärräk gelsin-de şo diýipdir. Bärräk gelen meýdan alakan özi ugrapdyr. Dogry bokurdagyndan iki demiriň arasyndan nyşana tutup belläp, gapdaldan ýaryp geçipdir özüni. Hudaýyň duşmanyny duşman görmek, bi, bi zamanda bijirik hoşluk boljakmy, bijirik zatlyk boljakmy? Dogry aýdýaň, din gürrüň mähebbet gürrüň. Din gürrüň hoş ahlaklyk gürrüň. Emme wagtyky aýdýanyň bilmeýäň, Hudaýa hormat goýanak, dine hormat goýanak, ýüregiň eteginden narahat bol. Ogrynça bir doga ed. Hudaýa towfyk hidaýat beri, narahat bol. Oňa-da narahat bolmany, oňa-da gowy görünjek bolup hoş ahlak bolmak imanyň isleýän zady däldir. Üç-dört dagyga wagtymyz bar ýene-de. Geleýliň Rasulullah janyň gürrüňine. 30 nefer sahabalar daşyna aldy. Rasulullah jan bir daga gaşyn bireme ýokarrak çykyp, bir meýdany ele almagyň pikirinde bolupdyr. Oňam sahabalary bilen ýuwaşlyk bilen arkasyny daga urup, arkasyny daga uryp, daga gaşyn çykmaly bolupdyr. We fil esnai aradat sahratun minel jebel fejelese tahtahu ahadul ashabi. Oňam daga gaşyn çykyp barýarka, öňünden uly sahra daş çykypdyr. Resulullah jan zerehi donuna bak, çykmak kyn bolupdyr. Derrew sahabalaryň biri, bir rowaýatda şol tamam ýaraly Talhat ibn Ubeýdullah razyýallahu anh Resulullah janyň etegine derrew eňilipdir. Ýa Resulullah, arkama minne çyk diýipdir. Oňam Resulullah jan mübärek aýaklaryny ýaňky sahabaň arkasynda goýakana daşyň üstüne çykyp, ýagşy döwregi gözläp, sahabalaryny daşyna alypdyr. Oňam kafyrlaň ahyrky hemlesi. Indi almasak alyp bilmeýäs, bular daga gaşyn çykyp barýar diýip topulyp, kafyrlaň biremesi daga gaşyn çykypdyrlar. Oňam Resulullah jan doga edipdir. Allahumma innehu la ýenbagi lehum en ýa'luwana en ýa'luna Hudaýa kafirlere gelişmeýär biziň üstümize çyksyn diýipdir. La ýenbagi lehum en ýa'luwana. Kafir biziň üstümize çyksyn gelişýän zady ýok diýipdir. Sahabalaryny gaýrata mindiripdir. Gaýtadan Hezreti Ömerül Faruk ýanyndakylar bilen dosulyp, ok atyp bilýäni ok atmak bilen tirkaman bilen, gylyç urýan gylyç urmak bilen kafirleri etek gaşyn düşüripdirler. Şu tada ahyrky ýagdaýda hyzmatyňyza ýetirip tamam edeýin, aňyrsy iki-üç dagyga. O hem kafirler etek düşüp, indi dosulyp alyp boljak däl, jeň tamam etmeli boljak diýip etek gaşyn düşüpdirler. Emme sahabalar we kanal muslimun fi halatin minel elem wel hemmi wel gammi sahabalar tamam narahat, aldyrap duranmyşdyklar. Bireme jeň ýatyşdy, Resulullahyň ýagdaýyny görüp dula, endamy ýara düşüpdir, dişi gaçypdyr. Ýene gaýtadan kafirler doflajak ýanak titreşip duranmyşdyklar. Allah Taala şol sahabalara uky iberipdir şo ýagdaýda. Äli Imran surasynda 154-nji aýada Hudaý Taala aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Summa enzele aleýkum min ba'dil gammi amanatan nuasan ýagşa Amanatan nuasan ýagşa taifatan minkum. Summa enzele aleýkum min ba'dil gammi amanatan nuasan. Hudaý Taala şo ýagdaýda mu'min bendelerine bir jaýlyk, bir rahatlyk bolsun diýip, şolara uky iberipdir, irkilmek iberipdir. Sahabalar şo duran ýerinde öz-özleri irkilip, elinden gylyçlary gaçyp, sahabalaryň biri aýdýar, Men-de şu otuz-kyrk neferiň içinde bardym. Elimden gylyç gaçýar, oýanýan alýan, ýene gaçýar, oýanýan alýan, irkilip, öz-özümizden hemmämiz ýatyp galdyk diýipdir. Aham hemmesi oýanyp, hemmesi ýürekleri jaýly bolup, bir ýadawlyklary çykan ýanak, bir irkilip turaňda bir ýadawlygyň çykýar, gaýta serahal bolýaň-da. Allah Taala şo ýagdaýda. Mu'min musulman bendelerine jaýlylyk bolsun diýip, ukyny iberipdir. Inşaallah, indiki fursetlerde Hudaý köklediginden Resulullah janyň mübarek syratyndan we almaly dersleri Hudaý päk köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Hudaý Taala iman abraýdan aýyrmasyn. Parahatçylyk, agzybirlik, emniýetlikden aýyrmasyn inşaallah. Maryzlarymyza şyfa bersin. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, tamam muşkilli doganlar Allah Taala asan etsin inşaallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň. Ötüliň ruhuna bagş edip il-gün Watanymyza doga ederis. Hudaýdan gaty umydymyz kändir. Tamamyz gaty kändir Hudaý dogamyzy boş goýberipdi gaýtaramaz inşaallah. Oky.